Otuzdan geçenler barda şulara aýdýan seret men bize eýe çykan ýok. Meselem seniň birinji borjuň kyzlarymyza eýe çykmak, ýigitlik borjuň bu. Men de soň zat dediler, e, boş ver dediler de. Soň ýaňky köpüsi ne desem bir maniken almaya hem de razy bolup TikTokda her hili manikenler zatlar reklama ediler de. O kyz kyz nimesinde manikenler bar. Şoňa şoňa razy bolardylar da köpüsi. Ýaşy 30-dan hem geçigiden bolmasa. Soňam kyzlarymyza men ýurduň içinde galan kyzlara seretdim. Men ýaş atasy Türkde daş töwereginde hem neme bar. E, kaýsy men öz şahamda meselem garyndaşlarymda da e, ýaman köp desem ýalňyşym neme. Meniň kyzym türk bilen nişanly dedi. Indi şunu mysal getirip aýdaman da ýigitler men garaň.